Salam izleyiciler. Sizin bilen Türkmen.com Türkmen video blogeri. Şu videomda yine DNS hakkında göründöşlük gider. Komentarlara göre cover izleşlerimize DNS server işlemen dur. Men onun sebebini taptım. Sebebi настройкадан Wi-Fi настройкасына заводской Türkmen Telekom DNS serverini ütkütüp Google DNS serverine bağlanan wagtyň ol Android 9'dan pes bolsa işlemeyen ekeni. Çalışanlanam yukarıdan Wi-Fi'nin yanına yüzleme belgisi çıkıp internet polun işlemen duruyor. Onun sebebi Android 9'dan pes bolsa işlemeyen eken. Android 9 olmalı ya da 9'dan yukarı olmalı. Käbir Android 8 ya da 7'lerde işleme mümkün. Olam Redmi telefon markalarda bolup biler. Ýöne Samsung'larda bilmedim. Samsung'larda işleyen ok. Ýöne onun ornuna men başga ýoluny tapdym. Men programmany öňlemär unup gelýän. Onuň ady Nebula programma hemde DNS Changer. DNS Changer iki taraplyň gowy programma. Bir programmada Android 9'ly DNS настройкадан Wi-Fi настройкадан DNS serverini çalışyp bilýärler üçin oňoýly. Munda DNS hemme DNS serverler görünüp dur. Munda ýöne ýokardan birden Google DNS serveri işlemäň alanyna DNS biri başga DNS serveri çalışyp biler. Mysal üçin OpenDNS. Prosta DNS biri şunu ýazaýmaly, DNS käde meni ýazaýmaly. Настройкадан Wi-Fi'ye girip şu ikisini göçüräýmeli. Şonusy oňoýly, ýöne men ulanmak oňoýly däl, mana göçürmek oňoýly. Ulanmak üçinse Nebula programmany Nebula programma has gowy bolar. Nebula programmada diňe intrada diňe Google DNS serverine çatylsa, mana çalışyp bolýar serverleri. Mysal üçin Google DNS'den biz Quad 9 serverine çalışyp bileriz. Ýosta Quad 9 serveri bilen men işlemeýän bir VPN'i işletmek başa bardy. O VPN'in ady Hotspot Shield. Sizden barlak görün işlemeli. Meni gülýärlik işläp dur. Häzirse işlet görkezjek. Häzirse işlet görkezjek. Bu VPN'in hemde bir gowy tarapy bar. Muny bir gezek işletseň yine 10-15 minutdan durmaýar. Täzen çatyl oturmak gerek däl. UFO VPN ýalak däl. Oňoýly VPN bir çatylsa tap VPN stop diýip içinden girýänçäň çykmak gerek däl. Şonusy oňoýly eken. Häzir göz üçin size YouTube'a girip görkezjek. YouTube'a girip görkezjek. Ne görtürüşimiz ýaly YouTube işläp dur. Yine göz üçin Instagram görkezjek. Instagramam işlämeli. Ýokardan perdejikden görünen ok, ol VPN işläp duran minut sanap duran görünen ok. Men başda işlemeýäm kaýdy bolýardym. Ýok, ýöne işleýän ekeni. Prosta dama knopkam bas. Göräýmeli hotspot'un içinde minut, sekund sanalyp dur. Şeýle bilen sebäbini düşündirdim. DNS serverini hem şunu köp adamlarda işlemeýän düşündirdim. Ýosda Nebula programmanyň üstü bilen beýleki sizin işlemeýän diýip pikir edýän VPN programmalaryňyzy köpsini işletip bolýar. Ýöne server çalışyp durup barlak göräýmeli. Şeýle bilen kim baňa agza bolmadyk bolsa agza bolun izleýişler. Like, komentary, soraňyzy komentary görünüşine ýazyň. Şeýle bilen hoş galyň. Ýakynmaty täze öwrütüçi videolarym çykar. Hoş galyň izleýişler.